Ana görüň adamlar. 16 sen 16-yň doňdurýan bolmaly menem bilýäňmi? Mümkin. Sen doňýaň diýýär. Sen doňýaňmy? O gyzda. Men toýa gitýän bu diýýär. Ýok, toýçy däl-aý çet. Öýçi bi, öýden çykana. Bolýa Balhan başlaýly bir ekran laýk basyň oglanlar gyzlar jezaly. Jezaly oýnaýas. Utulan 50 manat geçirme şoda. Bolýa mende adam ýok. Geçirermi mende wapşe adam ýok. Ýok gel. Şeýt şeýt basdy basdy birden gelamasynda. Bolýa özüň bilen tanyş et. Näçinji ýyl nireli bir özüň barada aýdyp beräýdä tüwele söýgüliň barmy? Bar bar söýgülim. Kim o ady näme? Ady näme? Gürlemäýdä. Ne gürlem sorag berip bir gürleşmejek bolsaň ýüzüňe seredip owadanlygyňa seredip oturaýyn diýsem üýtgeşik owadanlygyňam aý ýok dogan. Berme diýemok. Adyň näme? Üýtgeşik senem owadan däl. Menem owadan däl. E men Adym bileňokmy Yslam? Adym bileňokmy? Ber bir minut telefonyňy bersene. Adym bileňokmy? Ýok adyň bilemok adyň näme? Aýperi. Ýok. Aýperi nireli? Bäş welaýat. Nireli? Bäş welaýat. Size gowy görünýän eken a bular. Menden nä doňup dur? Aýtýan-a sen ona aýtýan diýýän-ä. Original däl bolmaly seňki. Bolýa 16 nädip görkezeýin-ä çet. Aýnaň öňüne baraýyn, dur aýnaň öňüne baraýyn-da her kim görkez diýýär. Reklama edeýin-ä özüm-ä. Kak budda özüm alynýar. 3x. Kerim kim aý erkin Kerim diýip ýazýar şart. Meni görkezenok. Neçe? Üýtgän zat ýok be. Güýda diýýär. Nesip bolsa bu gün akşam güýär. Alty gün, alty gün, üç x, alty gün. Sag boluň, minnetdar köp köp. Barmakçylarym, säňkiler siziň saýaňyzda hemme zat. Mende hiç zat atanoklar-ow. Mende-de atýan ýok şu wagt-ow. Goýaýda Aslan. Bas diý, bas diý, o zat dön otursaň hiç kim hiç zat etmeýär. Sende adam ýok men kime bas diýeýin Ha näme? Kim ugratýar maňa? Mende adam ýok diýýän, hiç kim ugratmaýar hiç zat. Barmaklaň diý, barmaklaň diý. Ha barmaklaýarlar. Barmaklaň diý, barmaklaň. Hawa adamlar barmaklaň, gaýrat Evet bir ediň. ekran barmaklalyň hany onda başlady 3x jezaly. Mende doňýar o. 3x 3x 3x. Aýper toýa gitýäňmi? Seňkiler gitýär menden. Doňýamaý bular. Doňa Meni ne sen doňup doňup dur. Şo doňdurýar. Doňýan diýýär her kim. Dur şuny üýtgedeýin-de. Adamlar Adamlar çyndan barmaklaň gaýrat ediň. Näme efir bolmasa boljak däl o gün. Bolýar 3x oglanlar 3x 3x 3x. Ekran like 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 like. Salam salam. Mende bu doňup otyr ha. 16 poddelka bolsa doňar näme? Original ellidim men saňa. E eliň bärsinde näme bar eliň şu taýyny görkezäýdä bir müň. Görkezeýinmi? Eliň şu taýyny görkezäýdä eliň. Görkezeýinmi? Görkezeýinmi? Eliň şu taýyny. Ýo ýüzüňi görkezjek gel. Gel. Bir zat görkezjek diýä gel. Bolup geçsin. Dur şeýdip şeýle dur özüm görkez. Muň etýän zadyny. Dur amına. Gördüň. Gowumy gowy gowy sen näli gowumy. Biderek. Maňa ýüzüni görüp bolanokmy? Ýüzüni görüp bolanoga. Ýüzüni görkezmeýär. Ýanyndaky ýüzüni görüp bolýarmy? Mülk nämä gülýäň? Ýüzüni görüp bolanok. Gymmada düşýäň diýip ýüzüni görjek. Näme ýaňky? Näçe samsyk hereket etdi ýaňky? Maňa sorag bereniň üçin. Eý, ýok. Efir etip bolman otyr. Bolýarmy diýýär. Şamülk. Efir etip bolýar. Aý, çet käşgä bu gün özüm kitetip ertir. Şamülk sen şu wagt gowy meselesiz görünip durmuş çet. Şu wagt biz meselesiz gowy işläp durus. Gören, hawa diýeni içinde de oturan aga. Şu wagt çykdy. Gören, hawa diýeni içinde de oturan aga. Gowy. Şu wagt çykdy. Garaş şu. Telefonuň o jaýda alyp gitdim. Sen nereden? Olmady da. Salam. Men de. Garaş konu ugratmasana. Ne görýäň? Hawa, ha, o düzen. Garaşan birmi? Gowmy sen gowy gowy özüň aýda gowmy? Näme bilen etýär şondan etýär öýdýän. Ýaňy geçirdim dä içine o. Ýaňy bir 20 minut boldy da. Şu wagt sesim eşidilýärmi? Sesiň eşidilýär boldy däý reklamaň boldy däý. Sesiň eşidilýär boldy däý reklamaň boldy däý. Bolar, düzeldi. Okey. Hemmä salam ýene bir gezek chat ýaňy obşi efir etip bolmady diňlenip jezalydyr. Jezalydyr. 50 mandyk oklaýaryn. Boldy bol 50 manat okla. Wad oklaýynmy? Bir oýunmy? Hawa şu okla bar. Bir oýun, her oýuna 50 manatmy? Hawa bar. Aşadyr. Başga telefon ýokmy ýanyňda? Oýun etdim gel al gel 50 mandyk bardy öz zordan gel. Gel. Şeýlemi? Oýna dur dur. Ya başga ceza berjek. Sen gaty pes dur bir minut başgalar bilen at dörtde däl bal. Sen bana pes gelýäň. Mene bak güýçlüler welin. Sen güýçli, Bu men näme güýçli şol däl. Gaçyp ýörmem soň. Kim aljak? Bilemok.